Eneňi Alo. sikemen küçük. Bomuz eneňi sikin seniň. Agzyňa beremen gördüňmi barmagyňy sokma bar. Ýüzüňi görkezsene. Bar sikdir şörden sen tekke bomža ýüzüm žalka meniň. Gandon eneňi sikin seniň. Agzyňa E, diňle. sikemen düşündiňmi? E, man, Otur, sana İstanbulda otur. 7 kat 7 kat ýeriň tekinde bolsaň hem eniň agzyna beremen. Düşündiňmi? Gandon eneňi sikin seniň. Vay be, vay be. Eneňi Kimin et Baş baş eden bolan sen, eneňi sikin, eneňem seni doganda gülüp doganta, bilem sen şoňa sen gülüp dolusyň, eneňi sikin. Bilemen, bilemen, bilemen bu zatlary bilemen de Eneňi baksana bana. sikin Bak, seniň. kara göz boy boy biler misin sen? Kara Eneňi göz boy sikemen, boy eneň biliyor bilen musun? ýalaňaç oýnatym ben, gara göz boy boya, gara. Senin Tuvar gözün bir eneňi yana, sikin. biliyor musun o Aýt şarkını? oğlum. Aýt eneňi sikin sen, aýt. Wepa! Wepa tyrlan agzyňa Gün sikin, var, çumaş gözün meni. Her gün var biliyor musun? Wepa ejeň Eneň amany jelepmi? sene, gandon düşündiňmi? Agzyňa sikip tapamaz İstanbul'a. Wepa ejeň jelepmi? Ýedi kat ýeriň tekinde bolsaň, düşündiňmi? Sattan eneňi var, sikin sen. Setsizdir, owadan lan biliyor musun? Gandon diye gör ýüzüňi. Çumo eneňi sikin seni. Pituh. Ýüzüňe tüflümen düşündiňmi? Huy. Ne zaman? Götüne Ne zaman? sokman Düşündiňmi? Vay Ne ece zaman bir bular? kimele de ece rojan görelle var ay. Eğrile rojan ne için eğri? Beylele gıyşıklay bir gele. Ene var, bak. E huyla men sen çıkaramok şu aç dinle meni. Var, trяpka. Gandodan ne abi özüňi de. Düşün. Wepa ejeň jelepmi? Wepa ejeň enjenesken, ejeň swetlesken, ejeň dişlesken. Ana, men sana ýüzüm görkezem az, karaş. Görkezsene sen ejeň sikeň tuwary. Çumo edemem ben sen. E çıkma da ejeň sikeňler bara şatlandy. Şatlandlan götüşere şatlandy. Ýanymy ýama ýaman emesmi näme ejeň sikenler çykma da.